13-nji belek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin Asip ibn Berhiyanyň Bilqysyň taxtyna Hazrat Süleyman aleyhissalamyň ýanyna getirenine keramet ihtiýary diýip aýdan galat tawjisiniň jowabyasy. Emma bir migdar aladyk şolaryň ihtiýary boluşyndan da size aýdyp berejek. Ýani şerh aqaid-i nesefideki hemme yerlerde ulamalar şunu okuya, şunun içindeki deliller bilen aqidalaryny yalla şunda aýdýa keramatın bahsinde keramat ve tazharul kerama ala tariqi naql adil lil wali min qat'il mesafetil ba'ide fil muddetil qalila. Öwliyada keramat görner. Uzak yolları alık zamanda teyitmek yani şu harikal adalar. Şundaki etiyan sahibi Süleyman aleyhisselam huwa Asip bin Berhiye alel eşhur bi arşi Belqis qabla irtidadi tarfi ma'budil mesafe. İnha Asip bin Berhiye Süleyman'ın veziri Kur'an'da da şunun gurrunu getiriyor şey Süleyman peygamber'e aydiyesin gözüňi bir ýere dikip öwrüp alman kan sen Belqisyň taxtyny getirerin diye. Süleyman peygamber şonu getirin diýip isläpdir. Ol Süleyman peygamberiň ýanyna gelýän bolmaly, şo gelmän kaşony getirin diýipdir. Şonda ene atike bihi qabla yartat ileyke tarfuk. Ene atike diýeni men getireyin diye. Bir adam men getireyin diýip bilmez. Onun öz ihtiýary bolmasa, es ihtiýary bilen getirýär bir işi, güýjüň ýetse, ýani kesbedi bilýän bolsaň, şonu sen men getireyin diýersiň. Hamidan we musalliyan hormatly ahunda dejan ekabir ulamay diýubentni kabul etýän diýip aýtýarsyň. Ýöne ulamay diýubendin kitaplaryny, köp kitaplaryny mutala edip görmäpsiň. Şöyle keramatlary ihtiýary diýip aýdyşyňdan ma'lum we belli bolýar. Wa halan kaýtýarsyň Hazrat Hakimul Umma Muhammed Eşref Ali Tahanawiyniň kitabyny Hawzi ilmimizde dersi eden özümiz diýip Hakimul Umma rahimahullah'nın şagirdi Hazrat Mevlana Mufti Azam Pakistan Mufti Muhammed Şefi Osmani rahimahullah Tefsiri Ahkamul Kur'an'ın 3-nji jildi 38 we 39-njy saffasynda tahrir edipdir. Mufti Muhammed Şefi Osmani rahimahullah senin ihtiýary diýip aýtýan tawjihiňle keramet gaýry ihtiýary diýip tahrir edipdir. Hem çunan Tefsiri Ahkamul Kur'an'ın ibaratlaryny mutala etmekden we eşitmekden belli bolýar. Hormatly ahunda dejan Mufti Muhammed Şefi Osmani rahimahullah'nın ibaratlaryna okap izinden mana edip bereyin kulak sal. ففي هذا المقام يحتمل الأمران من صاحب سليمان عليه السلام الكرامة أو التصرف ولكن الروايات التفسيرية التي سبقت تدل بظاهرها على أنها كانت كرامة حيث تفرعت على دعائه بسم الله الأعظم فإن قيل قوله أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك يدل بظاهره أنه كان بقصده واختياره وهو من أمارات التصرف للكرامة. قلنا يحتمل أن يكون الله تعالى ألهمه قبول الدعاء وإظهار الكرامة على يديه فقال ما قال على خبر الله سبحانه وتعالى لا على أنه كان لقصده واختياره فيه دخل. هذا ما أفاده شيخنا دامت معارفه. Tefsir Ahkamul Kur'an 3-nji jildi 38 we 39-njy safha. Bes şol jaýda ihtimal bolýar ikemriga Hazrat Süleyman aleyhissalamyň sahibinden ki Asip bin Berhiya keramat ya tasarruf walakin tefsiri riwayatları ki sabqat etdi. Delalet etýär şonuň zahiri bilen keramat bolmaklygyna, jaýdaki çykdy dua etmekligine, şol Asip bin Berhiyanyň ismi-azamyny okuýmaklygy bilen. Şıltayda Mufti Azam Pakistan Mufti Muhammed Şefi rahimahullah ahunda adamyzyň aýtýan gepini beşekil etiraz zikredip ona jogap berýär pikredinler. Bes eger aýdylsa etiraz suratda Allah Taalanyň gowly ki ana atike bihi qabla an yertedde ileyke tarfuk men alyp gelen seniň ýanyňa şol Bilqisyň taxtyny gözüňni açyp ýummadyňdan şol riwayat we şol gep delalet etýär zahiri bilen bişek boldy şol Asip bin Berhiyanyň qasdy ihtiýary bilen we şol men alyp geljek diýmek tasarrufnyň nişanlaryndandyr. Ne keramet. Mufti Muhammed Şefi Osmani rahimahullah şol etirazga jogap berýär. Aýtýar biz ihtimali bolýar bolmaklygy Allah Taala ilham eden şol Asip bin Berhiyaga
duasynyň kabul bolmagyny, ismi azamny okumak bilen we keramatny zahir etmegini şol Asip bin Berhiyanyň elinde. Bes aýtdy Asip bin Berhiya şol Bilqisyň taxtyny men alyp geljek diýip, ol zadyky aýtdy şol gepni Allah Taalanyň habar bermekligine binaen. Neyin ki şol Asip bin Berhiyanyň qasdy ihtiýaryna şonda daxil bolsa. Mufti Muhammed Şafii Osmani rahimehullah aýtýar, şuldur ki, ýani Asip bin Berhiyanyň Bilqisyň taxtyny alyp gelenni Hazrat Süleyman aleyhissalamyň ýanyna Asip bin Berhiyanyň qasdy ihtiýaryna şonda daxil ýok diýip, ol zadyky paýda berdi. Şonu bizlere şeyhimiz ýani Hekimul Ummah Muhammed Eşref Ali Tanawi rahimehullah damat ma'rufuhu hemişe bolsun şonuň ulumy ma'rifatleri binaen hormatly ahundadejan görseň ekabir ulamay diýubent seniň ihtiýary diýen keramatyňy gaýry ihtiýary diýor. Ekabir ulamay diýubentni kabul etýän diýen gepinde istiwa durup bilseň, böyle ýangyş tewjilerden el çekmeli bolarsyň. Hekimul Ummah Muhammed Eşref Ali Tanawi'nin kitaplary we ta'lifatlar ziýadadyr. We onuň şagirdi Mufti Azam Pakistan we müderris Darulum Diýubent we Bani Jamia Darulum Karachi Mufti Muhammed Şafii Osmani rahimehullah'nyň ta'lifatlary hem pisendidedir. Ekabir ulamay diýubentni kabul etýän diýip aýdanyňdan soň şol mümtaz ekabir ulamay diýubetdiň 5 kıymat purbaha pur ardyş lasany kitaplarynyň seniň iştiba we ýangyşlaryň rap bolsun diýip seniň şol aýdan sowtyňa jogap berdim. Elhamdülillah vel minna.